بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن شاء الله تعالى بغشك درثمل الشيخ أبو بصير الطرطوسي حفظه الله لا إله إلا الله şertler diyen kitabının devamı bunam inşaallah Teala la ilahe illallah kitabının önünde kâver beren söz başlarını tamamladık ve la ilahe illallah manisi vavatında kâver bella geçmeli zatlar var deyip de olaram tamamladık. Bugünkü dersimizde de Allah Teala'nın fadlı ve keremi bilen la ilahe illallah'ın şartlarına başlar. Şeyh hafizahullah şartlarını ağlamadığından ilki bilen şart demeklik näme? Şu an düşünürüptüm. Ma'na eş-şartu. Şart dil taydan. Näme manyn berýär? Dil taydan şart ra harpy sakin bolsa wajib manyn berýär. İcab. Wajib etmeklik manyn berýär. Şart dil taydan. Eş-şartu ra harpy sakin bolsa näme manyn berýär? İcab, wajib etmeklik, farz etmeklik, hükman etmeklik. Şo manyn berýär. Emma eş-şaratu yani aşrat ra harpy üstün bolsa alamat manyn berýär. Şoň üçin aşratus sa'a diýdiler, yani kıyamet alamatlary. O alamat manyn berdi. Alamat, nişana. Dil taydan manysy şu. Eş-şartu. Ha? Eş-şart diýmedi. Ra harpy sakin okulsa icab, wajib etmek, farz etmek, buyurmak, hükman etmek. Şu manyny berýär. Emma eş-şarat eş-şaratu, eş-şaratu ra harpy üstün bolsa onda näme alamat manyny berýär. Ene İslam ulamalarının yani usuliyle yanlarına şart demek näme? Eş-şartu arrafa el-usuliyun eş-şarta. Emma usuliler näme diýip açıkladılar. Dilçilere yankı manilerini açıkladılar şertlerini. Emma usul ulama diýdiklerimiz näme? Usul ulamalar kim bolýar? Kur'an, hadisden näme? Hüküm çıkaryan ulamalar. Usul fıkh diýilýär şoňa. Usul fıkh ilmini bilýän ulamalar da ulema el-usul diýilýär. Usul ulamalar. Kur'an, hadis okuýarlar, agdarýarlar, seretýärler da näme? Şu ayetler, hadisler näme? Hüküm çıkarýarlar. Şonu çıkarma ayet hadislerden näme hüküm çıkarmakla öwretýän ulamalara ulema el-usul diýilýär. Hüküm çıkarmakla öwretýän näme? El-mada ilmul usul diýilýär. Bular näme diýip açıkladylar? Eş-şartu bi ennehu huwa ma yetawaqqafu wujudu'ş-şey'i ala wujudihi. Ve la yelzemu min wujudihi wujudu'ş-şey'i. Lakin yelzemu min adamihi adamu zalika şey'i. Düşünebilirsek düşünle. Ha? Ebu Abdülmalik. Külliyetil lugada kaklarını avlanlar. Yok ayak şey. Haydi. Ya tarih ha. Lugatan mı? Yok. Sura. Kitapta kavatıyorsun. Aşağıda, çıdıktan aşağına deret. Üstüne aşağıya geçtikten. Aşağı geçi. Aşağı düşüver. Üçün üstte teret aşağı kaydanlar. Ala vücudihi deyip başlayanlar. Taptın mı sen? Sen taptın mı? Aa. Näme diýär? Usul ulamalar näme diýip açyklatdyr şerti? Bi ennehu eş-şartu bi ennehu huwa ma yetawaqqafu wujudu'ş-şey'i ala wujudihi ve la yelzemu min wujudihi wujudu'ş-şey'i lakin yelzemu min adamihi adamu zalika şey. Yani üç zattan ibaret da.
Düşünübilsen düşünme. Düşündürecek mi? Yok. طيب birinci bölüğü näme diye? الشرط بأنه هو ما يتوقف وجود الشيء على وجود. Şert diýilýän zat näme? Bir zadyň emele gelmek, bir zat näme? Emele gelmeklik üçin baglanyşyp durýan zadyna şert diýilýär. Bir zat tapylmaklygy üçin, bir zadyň edilmekligi üçin näme? Gerek zada şert diýilýär. Mysal üçin men öýle namazym okumaklygym üçin öýlen wagtynyň girmekligi şert. Öýlen wagty girdimi öýle namaz okamaly bolýar. Emma şu öýle namazynyň okulmaklygy üçin bir zada garaşyp duruşy namaz. Olam näme? Wagty. Şunuňmy? Bi annahu ma yatawaqqaf wujudu şeý'i ala wujudihi. Yani bir zadyň tapylmaklygy, bir zadyň edilmekligi şu şerte bagly bolup durýar. Ýöne şu şertin tapılmaklığı, şoň tapılmaklygyna näme? Lazim däl. İlki birinji bölüňe düşünelim, ikinjiye de geçýär. Namazyň wagty geldi, dogry dämi? Inni men namazymyň kabul bolmaklygy üçin şu namaz tärete garaşýam, garaşana. Şu namazyň namaz bolmaklygy üçin täret şertmi, şert däl? Şert mi, şert däl? Inni şu täretsiz men namaz okasam namazym kabulmy? Kabul däl. Onu şu namazym namaz bolmaklygy üçin näme? Bir zada bagly bolupdy. Olam täret. Şu namazyň kabul bolmaklygy üçin we okan namazyna namaz diýilmekligi üçin gerekli şertler bilen, hemme şert däl, bir şertiň biri. Şunuňmy? Ýöne şu şert tapylanyna hökman şu şerte bagly zatlaryň tapylyp durmalymy? Misal, inni namaz boljak bolsa täretin bolmaklygyna näme? Mätäs dedik. Emma men täret almaklygym hökman maňa namaz okumaklygy şert etýärmi? Edena. Şoň üçin näme diýär ikinji bölegi? Wa la yelzamu min wujudihi wujuduş şeý. Şertin tapylmaklygy bilenem näme? Şo şerte bagly zadyň tapylmaklygy hökman näli. Şunuňmy? Şertin tapılanlığı sebäplen diýär, näme? Şu şerte bagly zatlaryň tapylmaklygy hökman näli. Lakin yelzamu min adami zalika şeý diýär. Ýöne şertin ýok bolmasyzlygy diýär, näme? Şoňa bagly zadyň bolmasyzlygyny talap etýär diýär. Namaz okudum ýöne täret ýok. Şert ýok dämi? Şu şert bolmanlygy sebäplen şu namazam ýok saýlýar. Düşünmedin mi? Inni la ilahe illallah gelenin yine bir misal alayım. Bir adam musulman bolmaklygy üçin la ilahe illallah diýmeklik şert mi, şert däl? Ýöne hemme şert bu däl. Bundan başga da kän şertler bar. Bir adam musulman bolmaklygy üçin, yani la ilahe illallah sözüni diýmeklikden başga da kän şertler bar. Ýöne inni bir adam şu la ilahe musulman bolmaklygy üçin hökman diýmelim. La ilahe diýmeli. Näme? Eýem sen musulman bolmaklygyň, näme musulman bolmaklygy üçin sen käbir zatlara näme? Bagly bolup dursun. Olam şu sözü diýmekligiň. Inne bir adam musulman bolmaklygy üçin şu sözü diýmekli wajib dor, dämi? Ýöne her bir şu sözü diýen adamda iman tapyly diýip bilýärmi? Diýip bilmeýär. Sen şertin taryfy şu. Ýöne istenlik bir özüne musulman diýen adamda şu şert tapylmasa şona iman ýok diýip bil. Düşündiňmi? Düşündiňmi? Vallahi. Niýene gaýtalýar? Siz muňa gowja düşünüňmi? Düşünmeseňiz näme dersiňiz? Bulaşarsyňyz. Emma gow düşünseňiz, diňe bu meselede la ilahe illallah da gatkan meselelerde peýda berer. Şert näme kenen usul fıkh ulamalaryň açıklaşlaryna göre bolýar. Bi annahu yani şert diýilýän huwa ol şeýle bir zat diýär. Yetewaqqafu, şoňa bagly bolup dur diýär. Wujuduş şeý. Bir zadyň emele gelmeklik ala wujudihi, şo şertin tapylmaklygyna diýär. Şert şeýle bir zat diýär, şoňa bagly bolýan zatlaň emele gelmegine, bar bolmaklygyny şo şertin tapylmaklygyna garaşyp durýar diýär. Şunuňmy? Wa la yelzamu min wujudihi wujuduş şeý. Ýöne bir zadyň tapylmaklygyna sebäp bolýan şert zatlar, kä halatda
tapılaysa da näme şoňa bagly zatlaryň hemmesi tapylmaly diýip düşünme diye. Namazyň kabul bolmaklygy üçin täret gerek, düşündiňmi? Ýöne namazyň kabul bolmaklygy üçin täret gerek diýilse, her haçan täret alsaň, hökman namaz okumaklygym gerek diýip düşünme diye. Düşündiňmi? Yani namaz okuyacak bolsaň hökman täret gerek, sen täret sen namaz okumaklygyň kabul bolmaklygyň şerti, emma täret alansoň hökman näme namaz okumak gerek. Düşündiňmi? Ýöne bir zadyň kabul bolmaklygy üçin şo şert gerek. Lakin yelzemu min adamihi. Ýöne bir zadyň kabul bolmaklygy üçin näme şo şert gerek. Lakin yelzemu min adamihi. Ýöne bir zadyň kabul bolmaklygy bir şerte bagly bolup duran halynda diye. Şoň şerti bolmasa, min adamihi bolmasa, adamu zalika şeý. Düşündiňmi? Şo şerte bagly zadyň hem näme kabul däl, şert tapylmasa. Düşündiňmi? Düşündiňmi? Ve bil misal yettadihul nama maqal, yani misal berýär. Namazyň kabul bolmaklygy üçin täret gerek. Dogry dämi? Namaz adyny almaklygy üçin kän şertlere näme mehtär? Şonuň birim täret. Inni sen şu namazyň täret bolmasa durya kabul däl. Indi sen namazyň tapylmaklygy şu täretin tapylmaklygyna bagly bolupdy. Birinji bölegi. Düşündiňmi? Namaz boljak bolsa hökman täret bolmaly diýdi. Düşündiňmi? Emma namaz boljak bolsa hökman täret bolmaly diýilse tersem şeýle bolmalydyr, öýtmedi. Olam täret bolan halynda hökman namaz okumalym diýip düşünmedi. Düşündiňmi? Her bir täretin gatdalyna farz şeklinde namaz vardır, öýtmedi. Emma her bir okulacak namazyň gatdalyna farz şeklinde täret bolmaly. Düşündiňmi? Ýa täret namazyň emele gelmekligi üçin talap edilýän şertlerden biri. Täret namazyň durus bolmaklygy üçin, kabul bolmaklygy üçin talap edilýän şerti. Ýöne şu şertin öz wastaklaryň tapylanna hökman namazam tapylmaly diýip düşünmeli. Düşündiňmi? Son, üçüncü bölegi näme diye? Ýöne sen namaz okanda diye. Şo şert tapylmasa, şo namazyňa namaz diýilen akdy. Sen kıbla wakyt okanam bolsaň diye, ruku edenem bolsaň, secde edenem bolsaň, öňünden soňundan sünnetlerine edenem bolsaň diye. Şert tapylmadym, şo namazyňa namaz diýilen ak şeriatda. İlgünün ýanynda namaz diýilse de şeriatda şoňa namaz diýilen ak. Düşündiňmi? Inne bir adam dille, bir adam musulman bolmaklygy üçin inne biz näme okap oturan adamy la ilaha illallah dogry dämi? Ýöne ilki ýanka okan adamy düşünürsiňiz diýalak täret misal berdi. Inne la ilaha illallah misal berýär. Bir adam Ýewrey bolsun, Hristiýan bolsun, Mejus bolsun, kim bolsa şo bolsun, işimi ýok. Musulman näme? İslama girjek bolsa şu hökman la ilaha illallah diýmeli. Şu şonu diýmese namaza goza da kabuller. Bellah goýmuş. Bir adam dilli gürläbilýär. La ilaha illallah diýip başarýaka diýmedimi namaza goza da kafir şolady. Agyz beklese de kafir şolady. Hac etse de kafir şolady. Şundanmı? Bütün dünýäni gyzyllan dolduryp sadaka berse de kafir. Men Allah'ın söýýän, men peýgamber söýýän ise de kafir. Dille diýip başarýaka la ilaha illallah diýmezde, diýmetdemi? Näme edibersin kabullar. Eýem bu amalynyň kabul bolmaklygy üçin, bunna imanma, bu musulman diýmekligimiz üçin şuň dille la ilaha illallah diýmekligine garaşypdy. Bagly bolupdy. Şundanmı? Şuň dilinne şu la ilaha illallah talap edemezde, başarýaka diýmedimi? Näme edibersin musulmanlar? Ýöne beýdise bir adamyň musulman bolmaklygy üçin dille la ilaha illallah diýmeklik şert diýsek düşünme. Her bir dille la ilaha illallah diýene de musulman diýilýänler öýtmedi. Her bir musulman la ilaha illallah hökman diýmeli. Her bir adam musulman boljak bolsa hökman la ilaha illallah diýmeli. Ýöne tersine däl. Her bir la ilaha illallah diýene musulman bolmaly diýip düşünmedi. Düşündiňmi? Düşündiňmi? Sen çyn musulman boljak bolsaň hökman la ilaha illallah diýmeli.
Ýöne çyn musulman boljak bolsa la ilaha illallah diýmeli bolýan bolsa onu diýdimi onu çyn musulmanlaram diýip düşünmedi. Düşündüňmi? Sebäp diýsen käfirim diýip bilýär bunu. Artistlaram kinoda diýip otýar, düşündüňmi? Hatda orramsylar peýgamberliň roluny näme? Roluny oýnaýan peýgamber diýip bilýärmi olara? Düşündüňmi? Ya tilbirde kafirler musulmanlaň roluny görkezjek bolup la ilaha illallah diýerler. Musulman diýip bilýärmi? Murji'eleň ýanyna diýip bilýärler. Düşündüňmi? Emma biz diýip bilemez. Şoň üçin şert näme diýe? Senne bir zadyň tapylmaklygy üçin bagly zat bar. Şoň näme bagly zady bolmasa, senne şo zat tapylanapdy. Enne senne iman tapyljak bolsa, sen hakyky musulman boljak bolsaň, şerti sen hukman dille la ilaha illallah diýmeli. Şunu diýenakmy namaz oku, agyz bekle, näme saňa musulman diýemez. Ýöne näme tersem şeyledir öýdäýmedi. Her bir dille la ilaha illallah diýen adamam çyn musulmanlar öýdäýmedi. Şunu. Yani bir adam dille la ilaha illallah diýse de musulman bolman bilýär. Emma musulman boljak bolsa hakyky şol näme talap edilende başarýaka özü erk ygtyýaryna düşünüp söýüp silap iman edip dille diýmeli. Şunuňmy? La ilaha illallah diýmeli. Emma ýöne dille diýdim bir adam, ona musulman diýip bilmeýär, başga da şertler tapylmasa. Ýöne üçüncüsü näme? Walakin yelzemu min adamihi adamu zalika şeý diýdi. Üçüncü bölegi näme diýär? Bir adam özüne musulman diýär, la ilaha illallah diýdiýärsem o diýene ýok musulman näme diýär. Şunu. Bir adam özüne musulman diýär. Ha, İslam'a girdim diye. Kelimen çavurdum diye yok diye. Çavur diyen ama çavuracak galli. Musulman nersen. Yani senden ama şu şert tapılmadım sen musulman değil. Düşündünüz mü oğlum? Ha? Geçiverelim mi? Geçer. İnne nama diye feşehadetü tevhid. İnne ente aşağı geçmedim miden ön nama şu şerte değiştir kavurlatacak açlar ve alıp geçelim. Nama diye ulamalar bunu hükman belli kesme sebepli ama şu an köp taliplerde näme dören şu böşi. Her bir ibadet boljak ol hükmani suratda üç zat tapylan bolmaly. Birincisi her bir ibadetin rukunlary bolmaly. We her bir ibadetin şertleri bolmaly. We şu ibadetin kabul bolmaklygy üçin näme şu ibadet etýän näme adam nawaqidlardan saklanýan bolmaly. Yani bir ibadetin näme düzümü bolmaly we şu ibadetin kabul bolmaklygy üçin talap edilen şertleri bolmaly we şu ibadeti bozýan zatlar amma. Näme zada ibadet diýilýän bolsa şu ibadetin rukuny bolmaly, şu ibadetin şertleri bolmaly, şu ibadetin nawaqidlary bolmaly. Düşündiňmi? Yok, şu ibadeti bozýan zatlar bolmaly. Düşündiňmi? Yani özüňe nawaqiddan saklanmaklygy şert, düşündiňmi? Yani bizde umumi nawaqid var, ýöňüm her bir ibadetin öz nawaqidi var. Şunu bir adam mysal üçin yel çykarsa imanyň bozuldy diýme ýa-da. Düşündiňmi? Şoň şu imanyň nawaqidi var, soňam her bir ibadetin aýratyn suratda ýene nawaqidi var. Düşündiňmi? Awa. Näme jemi'ul ibadat taqumu ala arkanin we shurutin we nawaqid. Ulamalar näme diýär? Bar ibadetin hukman rukunlary bolmaly. Ve hükman şertler bolmaly ve hükmani suratda her bir ibadetin näme bozýan zatlaram bolmaly. Bunu agrak geçýänligimiz näme? Şu wagtky murji'eleň we yani murji'e diýäsin gaty görme we mahmal oşular köp diýär. Yani ýigrenjimi zatlara köp diýär. Bular diýmeli, bular ýewreýlerden emerwet. Ve şulaň terbiýesini alýan umumy musulmanyň köpçülikleri namazy bozýan zatlar bar diýen kabul etýärler. Täret bozýan zatlar bar diýen kabul etýärler. Hacı bozýan, zekaty bozýan, näme ibadet agda bozýan zatlar bar diýen bolyn ýüzlerini sallaşyp hawa diýärler. Hemme kabul etýärler. Özür bil jehl o meselede girene. Hatta ilmsizlik bilen esse bagışlanýa onam kabul eden aklar. Emma la ilaha illallah gelýän bu sözüm bozýan zat ba, imanyň, islamyň bozýan zat ba diýen bolyn yok diýär. Bunu bozýan zat yok diýerler. Şunuňmy? Ya bozýan zat ba diýerseler, bilmän esse bozanok diýerler. Şunuňmy? Yo bu batyl gurrun.
Öňe bir misal berdik, ýene bir misal berýäs. Bir adam, ha? Sibiriýada ýaşap ber. Doğru dämi? Ya-da Alyaskada ýaşap ber. Indi bu adam näme? Namazyň wagty geldi. Näme etmeli? Täret almaly, doğru dämi? Suwalaýyn ip bardy bolyn 3 gat, yani 3 metr ya 5 metr näme buz yapıpdyr suwun üstüne. 5 metr. Niýanky adam gitdi näme çekijini aldy, lomunu aldy, pilini aldydan şu 5 metr buzu döwüp näme suw çykardy ýankydan. Azap çekdi ýanky. Ödem şo garlykda, şo buzlukda näme çalçatan işlerini sebäp derläpdir amaraç. Döwdi şunu, deşdidanym bir vedre suw aldy ýankydan. Suw alyp bolan soňam gyzdyrdy, odun tapdy, zordan eýdip et. Odun tapdy, gyzdyrdy, täret aldy. Ýygyna namaza komana gelýärkädanym ýene yel çykardy. Şuň täreti bozulýan bozulanok. Ha? Bozulýar. Ýöne ol bozulanlygyny bozulýanyny bilmän namaza okady. Namaz kawullal. Indi biz diýilýärsiň buňa öýsen insapsyz diýilýärsiň ýa-ni täreti bozuldy, namazy bozuldy diýen adamy. Bu 5 metr buz ýöwdi. Ödem bilen agakin kösenini şunça jepa çekdi. Täret almaklyk üçin. Ödem ýadap derläpdir amarasynda. Şemalan çaldy üstüne. Çala dümegledem. Şonno da şuň täret kawullamy? Kawullaldy. Näşe bozdy bu? We şo täretiniň ödenim iştihad etdi. Aýny men şunça zat edem, soň Allah bagşlarla diýbem namaza gody. Bilen akdam şu zatlar. We şoň namazy kawul mediň ýanymyzda. Hemme kişi näme diýär? Murji'elerim kawullaldy. Emma la ilaha illallah gelýär. Mescid öýüniň töwereginde, ha? Öýünden çykyp 4 tarafta gitse Wahhabi diýilýänler bar. Şundoňmy? Alajan haramdygyny eşdip otyrlar, gabr parasynyň bolanokdygyny eşdip otyrlar. Bir Allah'a ibadet etmeli, bir Allah'ın çağırma bu urunlaryny eşdiýärler. We üstüne näme uly şirket diýerler. Gyssananda ölüýün çağırýarlar, gabrlara çokunýarlar, aýdylan janyny ölüýün ýoluna aýtýarlar. Şuň imany bozulýarmy diýen o bozulanok diýerler. Birden bilmänem näme etdi, şu zadyň dini bozýandygyny bilenek ýöne etdi diýen bolyn, o bilmeneden bolsa düýbünden bozulanok diýerler. Nämemiş? Bu zady bilmese bagşlanýarmyş. Bu öýünne kitap ya töwereginde düşündirip bilýänmi? Şunun mescid we aýdyl botyr, eşdil näme düşündirilip botyr. Şonda da bilip edene. Şunun buňa gezek galýa bolyn, bunu bagşlaýarlar. Buňa bir müşrik diýmeýär. Buňa kafir diýmeýär. Bu musulman ýalar. Emma ýanky biçara 5 metr buzy döwüp täret aldy şu sowukda. Şunun buňa näme? Ýa namaz kawullaldy. Edil şoňalyk näme? Ulamalar ýankyda näme şu agdadylar. Her bir ibadet boljak bolsa, rukunlar bolmaly, şertler bolmaly we bozýan zatlar bolmaly. Edil şoňalyk imanyň, islamyň bozýan zatlar bar. Bir adam näme? İmanyň rukunlaryny ýerine ýetirenden soň, şertlerini ýerine ýetirenden soň, şu imanyny bozýan zatlardan saklanmaly şo. Bir adam dille la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah diýdi. Manysyny düşünýär. Ýöne peýgamberiň düşünürşýärlik düşünýär. Şununmy? Ebu Cehil'in, müşriklerin, kafirlerin düşünüşýärlik düşünýär. Peýgamberimiň düşünürşýärlik düşünni, ýüreginden kabul etdi, söýdi, amal etdi. Ýöne gyssananda näme? Ya pirim diýdi, ya Dawud diýdi. Allah'dan başgany çağırdy. Ne şu şeýtmeklik sen imanyň bozýanlar. Indi bir adam şeýtdimi dinden çykýar. Şunu kabul etmeli. Emma bu döwürde murji'eler onu kabul edenaklar. El muhim. Birinci bilmeli zadymy da şu. Her bir ibadetin näme rukunlary bolmaly, şertleri bolmaly, bozýan zatlar bolmaly. Bu diýdigimiz näme? Her bir ibadetin rukunlary, şertleri bozýan zatlar bolmaly diýsek, onda her bir adam etýän ibadetiniň Allah'ın derýähinde kabul bolmaklygyny istese, şu ibadetin rukunlary bilen, şertleri bilen ýerine ýetirmeli we şu ibadeti bozýan zatlardan saklanmaly. Şununmy? Inni la ilaha illallah rukunundan geçdikdämi? La ilaha illallah rukunu näme? Allah'dan başga ibadet edilýän zatlaryň barysyndan sen saklanmaly, terk etmeli, ýigrenmeli we bir Allah ibadet etmeli. Şununmy? Şertleri ine geljekde alýar. O sözü sen dille diýmeli. O sözüň manysyna düşünmeli. O sözü söýmeli. Şeksiz şübhesiz kabul etmeli. Ha? Şeksiz şübhesiz inanmaly we o sözüň buýruklaryny kabul etmeli. Kabul eden soňam tabiin bolmaly. Şununmy?
şertleri var. Ve o sözü bozayan zatlar var. Şu adam näme dille şu la ilahe illallah deyip rukunlaryny jemläp şertlerini yerine getirenden soň bu sözü bozayan zatlardan saklanma. Şirk etmeliler, küfür etmeliler, Allah söwmeliler, dine söwmeliler, namazyny taşlamalylar. Şunumy ölülerden dilemeliler, ağlaja gözmonçuğa inanmalylar, sığınmalylar. Soň şu her bir şert diýilýänler ikinji şertte degişli agdajaklarymyz. Olam her bir şert diýilýän zat näme? Yürekde de edilmeli we bedende de edilmeli. Şunumy? Yürek bilen hem edilmeli we beden bilen hem edilmeli. Yani şertin yürek bilen hem edilmeli böyle we beden agdasy bilen. Yani içiň bilen hem kabul edilmeli şu şert, daşyň bilen hem. Bu näme çyp agdaýar? Bunam gynansa murji'eler näme diýär? Her bir adam şu şertler ýüregi bilen kabul edibem, daşky dünýäsinde şu adamynyň näme la ilahe illallah gerekli şertler tapılmasa ona kafir diýip bilemizak diýerler. O batıl olur. Bir adam ýüregini Allah Taala hak ilahdigine inanýarmy, şu hükman diline diýilmeli. Namazyň farzlygyna yürekden inanýam, hükman şol adam namaz okaýmaly. Farz diýip okanakmy şol adam kafir saýylýar. Peygamber hak peygamber men şoň diýenini etmeli kabul etýän bolsa, hükman şol adam daşky dünýäsinde peygambere boyun bolaýmaly. Şunumy? Şoň şu şert diýilýän wagt pikir etmeliler. Bunu aýtjak bolýan adam, kafir adam pikir etýär. Şu sözdüň edille diýmeliliği, yani yüreğe barmalydyr öýden o. Şunun dille diýilmeliligi, yani şu dille diýilenat yürekde de diýilmeli. Adamyň dili gurulaýşalyk, yüreğe murlaýar. Adamyň yüreği amal edişalyk, bedenem amal etýär. Şunumy? Emma murji'eler näme diýär? Yüreginde imana turdymy, daşyna küfür çykdy da bir kafir diýip bilemizak diýär. Ýa öbeýleden. Şu şertler dille daşynda näme kabul edilýärlik, hükman içiň bilen hem yüregiň bilen hem kabul edilmeli. Soň yana ýanky şertte kafir degişli zatlamyz näme? Şert diýilýänlaryň kafir zatlary, ha? Zorluk asasında näme? Ya ejizlik esasında gaçy bilýär. Şunuň. Emma rukun diýilýände diňe ikrah asasında gaçy bilýär. We zorluk asasında gaçy bilýär. Emma şert näme? Üç zadyň asasında gaçy bilýär. Şert diýilýän zatlaryň kafiriniň näme? Taşlanmagyna üç zat sebäp bolup bilýär. Emma rukun diýilýänlaryň taşlanmagyna diňe iki zat sebäp bolup bilýär. Üçüncü zat sebäp bolup bilenä. Rukun bir adam şert diýilýän zat mysal üçin kafir şertleri bir adam bilmese, mysal üçin diýeli. Kıblaň nerdedigini bilmedi. Inne şu özü şu tarabydyr diýip bakyp okasa bolýan bolana. Bolýar. Emma biz bir adamyň namazy kabul bolmaklygy üçin kıbla bakmaklyk şert diýär, dogry dämi? Emma bu bilenek, kıblaň nerdedigini bilenek. Soramany da adam ýok. Seretmany da işaret, nişanat hiç zat ýok. Ýani bu adamdan şert gaçýar. Dedim bu bilmedi. Ve ka halatda näme? Zorluk aslında da gaçy bilýär. Bir ýerden näme gatlany pistolet diýirapdy. Kıblaň tersine bakyp oka diýersen. Kıbla baksan atarny, atjagam anyk görnüp dur. Sen kıblaň tersine bakyp okamany ursat berem. Kıbla bakmaklyk senin gaçym, zorluk gel, ikrah geldi. Şunuňmy? O ka halatda näme? Aciz bilen gaçy bilýär. Bir adam şu şerti ýerine ýetirmekligi mümkinçiligi ýok. Täret almaly, ýöne daňylygy dur. Suwa ýetip bilen, suwa gatdyny garanda açyk goýup durlar. Şunuň. Emma sen hem dank goýup durlar. Şu suwa bary bilen sen. Namaz okamasaň namazyň geçşek. Eýem sen ejizmi suwa bolanmaklykdan ejizel, ejiz. Eýem senden şu şert gaçýar. Şunuňmy? Şu şert gaçýar. Emma rukun diňe iki sanak zatda gaçy bilýär. Rukun näme bilen gaçy bilýär? Bir adam şonu etmeklikden ejiz gelse, ýa-danym şonu zorluk aslında taşlasalar. O diýdigimiz näme? Bir adam kelimesini çöwürüp islama girenden soň
Hükman namaz okumalı lan, okumalı. Ama bu kelimetin çoğu İslam'a girdi yönü ısmaz. Hiç yer dilinden başka hiç yer gıymallanaq. Namaz qaçyam qaçanak şundan. Namaz umum amal qaçya bunlar. Şundan. Dine dil bilen yürek qalyan. Namaz okumalı var ya ama bildiğimizde namaz neyle Kur'an'ın gözünün unutmamalı okumalı dediler. Edip bilyamaz okumalı bol ya. Emma turup ruku, secde şu zatlar edip bilyamaz. Ha beden ağrıda. Ama beden ağrıda aydı oturuyor. Dine dil bilen näme işliye? Yürek işliye. Eýan bu dine dil bilen yürek amal näse bol. Emma bizde iman dil bilen yürek bilen edilýän amallan başgadır. Beden bilen hem edilýän amal var. Şunuňmy? Emma bul dine dil bilen yürek işliýär. Şunuňmy? Gözü işliýär. Dine şu başaranjy aglasy bilen etmeladi. Beýle kıratlar gaçýar. Bula hem ejid edibilen. Ya darim näme? İkrah etdiler buna. Bil aciz. İkrah etdilerden namaz okutmadılar. Şunuňmy? Zorluk aslında okutmadılar, dank koydular, okumana bermediler. Bu içinden niyet edip yüreğiyle okuyabilirdin, yüreğiyle okuya. Şunuňmy? Daşı bilen hiç saat edip bilmeýär. Şunuňmy? Rukun bilen näme? Şertin ara tapaplar. Şert näme diýdik? Yani 3 tane sebep bilen näme? Gaçy bilýär. Musulman ýankylyk ýagdaýlara düşdi, mysal üçin kıblan nidedin bilmese, soramana da adam tapmasa, bir hiç ay yıldız buna da seret bilmeyen masa, bu eyyam özü şu tarafıdır deyip okudu mu, Allah Teala şonkun kabul etiyor. Şunun ya da anim zorluk aslında, näme kıblan tersine vaktır okuttular mı, eyyam bundan näme kaçıya. Ya da anim ýagdaýy yok, suwlanmaklyga mümkinçiligi yok, dank koyupdurlar. Eyyam näme kudreti yok, mümkinçiligi yok. Bundan näme qaçya. Ýöne şu qaçya diýilýän şertler näme? Şu daşky dünýäňde edilýäni qaçya. Emma yüreğinde edilmeli şert. O hiç qaçan qaçanak. Şunuňmy? Olam mysal üçin sen musulman boljak goýan yüreğinde Allah'ın söýmeli. Taqdimlamaly. Inni bir seni zorlap şu yüreğinden Allah bilen söýgüňi, yüreğinden Allah bilen taqdimini aýryp bilýärmi? Aýryp bilmeýär. Şunu. Bu gaçyp bilen. Şoňçy sen näme? Yüreğinde de bir ursa, bir söwse yüreğiň bilen hem Allah'y ýigrenip bilen. Emma yüreğiň bilen Allah'y ýigrendiňmi? We ýigrenmegme de plan sebäp boldular, urdular, söwdiler, şoňşuny Allah'y ýigrenip goýberdimler. O kabul bolanok. Şunuňmy? Sen kafir bolýar. Şunuňmy? Eýem yürekde Allah'y söýmek, yürekde Allah'y taqdimlamak, İslamyny söýmek, dinini söýmek, peýgamberini söýmek. Bu hiç halatda sen yüreğiň näme? Bu hiç halatda bu şartlar näme? Gaçyp bilenak senden. Emma daşky dünýäňde mysal üçin näme zorluk astyna düşdüm. Ha. Şertler gaçyp bilýär, mysal üçin sen musulman bolmaklygy üçin küfr bit tagut şert mi şertden? Tagutlara kafir diýmekliň şert mi şertden? Şert. Yok, man musulman boljak bolan sen näme etmeli? Taguda kafir bolmaly. Emma bir musulman kafirin eline düşdi. Sen maňa näme diýäň diýdi. Bir murtet maňa näme diýäň diýdi. Sen men saňa näme kafir diýänisem öldürüljek seni. Şuňa men seni musulman saýan diýmene şeriat bir ursat berýän berana. Şuňalyk hakyky zorluk astyna düşýärdi. Häzir kafir saýan seni murtet saýan diýsen seni gön öldürjekler ýa eziyet berjekler ýa jebir jepa gorkozjekler. Şuňalyk ýagdaýda diliň bilen, ýüregiň bilen näl? Diliň bilen ýa men seni kafir saýamak, men seni musulman saýan diýmen ursat berýärlermi? Din ursat berýär. Şunuňmy? Kufr bit tagut şuňalyk zatlar daşyň bilen edilýär. Daşyň bilen edilýän käbir amallary näme? Zorluk aslında käbir edilýän amaly zorluk aslında taşlamana ýa-da käbir edilmeýän amaly zorluk aslında näme? Etmeklige din ursat berýär. Şunuňmy? Inni hata ýalňyşa rukunda bir misal bersen. Rukunama? İki zat gaçyp bilýärdiler rukun. Rukunna diňe bir adam mysal üçin aciz bolsa, ýa-ni İslam'a girdi amal etmende mümkinçilik bolmady. Aciz diýerse ýa wagt bolmady. Amal etmene. Kelimetini çöwürdi. Ha dilla la ilaha illallah Muhammedar Rasulullah diýdi, öldü. Biz musulman ýa, şunuňmy? Amal etmedi diýip bilmeýär. Buňa amal etmene mümkinçilik bolmady. Şunuňmy? Ina şu şuňalyk ýagdaýda gaçýar. Ya dalim näme musulman namaz okumaly. Şunuňmy? Ýöne bu nämetler daňyp, urup, söwüp namaz okutmadylar. Şunuňmy? Buňa şu namazy taşlarny üçin, namazy okumany üçin kafir diýip bilmeýär.
Mesela bul urgassınna näme eziyet görkezler, namaz okutmadylar. Şolaň elinden tıpylanmady okajakdy be. Şunuňmy? Näde okajak şu sen orta alyp depip otyrlar. Ha? Ya orta sana eziyet berip otyrlar. Namazyň wagty geldi. Geçýär. Namazyň geçdimi, geçmedi? Namazdan bir adam bilinçden geçirse näme bolýar? Kafir bolýar. Emma bu bilinçden geçirmedi, düşündiňmi? Bu ikrah aslında, zorluk aslında, eziyet aslında geçirdi. Şolaň eziyetinden sıpı bilmedi. Bu adama näme kafir diýip bilmeýär. Emma bir adam rukunu bilmesizlikden etmedi. O kavul däl. Düşündiňmi? Bir adam näme Allah'ny ibadetde birlemeligini bilmedi. Şoň üçin şirk etdi. Ya da şirkin haramdygyny bilmedi we şotany da etdi şirki. Bu bilen agaw diýip bilemýär. Bu musulman däl. Şunuňmy? Bu musulman näl? Dünýede biz muňa hiç gaçan musulman diýip bilmeýäs. Bilgeçleyin tıptır diýilýär. Bilgili bilgeçleyin tıptırın onu fazla. Ýene oturýar ýatsyn adam aýtdy. Mysal üçin oturýar, agşam aýtdy. Çay içip oturýar. Okama. Ana şu bilinçleýän diýdi. Yo ýaltalyk däl. Mysal üçin näme häzir bir ýaltan häzir okajak bilen geçdi. Emma bir ýaltalyk paltalyk däl, hiç tat ýok ýöne. Okajak galyp oturdy. Okamady, ana şu bilinçleýän. Emma bir näme okajak diýip otyrýar. Yani oňa uýmanan boldy, buňa uýmanan boldy. Okajak bilen hem şey diýem ýasty boldy. Şunu fäsik diýil ýa bu. Dinden çıkmaya. Yani bir namaz, yarım namaz var. Ama 5 wagtyny geçirip otur, iyidi gider o ya musulmanlar. Şunu. Emma biri okajak diýen ha, şunuňmy? Çay içip otur, çay içecek diye. Kino görüp kino görjek diye. Şunu. Ya da anym hiç satyp otur. Namazyň geçip barýanyny bilýär. Geçip barýar o kaýyn ýen düşünje de ýok. Ýasty boldy. Geçdimi dinden çykyp ýaşalady. Kelimesini çöwürmeli, tawba etmeli. Dine girmeli. Şunu. Emma bir näme? Agşama adan aýtdy, okamaly. Ýöne näme? Oňa uýmanan boldy, buňa uýmanan boldy, suw sowuk diýen boldy, wat diýen boldy, şunuňmy? Şey diýem okajak bilen geçdi. Namazyny geçirdi. Okamady, şunu. Bu näme bolýar? Dinden çykan. Emma bir otyr. Hiç işi ýok, işi ýok. Okajagam diýen şunu. Otyr şey diýem geçdi. Bir namaz geçti geçäýtin okajak gal çay içecekler mene diýdi. Şunu. Bu adamla bilinçden geçirdi. Soň. Rukun bilen şertin ara tapawdy. Näme tapawdy rukun bilen şertin? Rukun ibadatyň bir düzümi. Şunu. Ana şoňa rukun diýilýär. Bir ibadatyň düzümine rukun diýilýär. Yani ibadat diýilýän zat rukunlardan emele gelýär. Ibadat diýilýän zat näme? Rukunlardan emele gelýär. Şu ibadatyň emele gelmegine sebäp bolan rukundan haýsam bolsa bir bolmasa, şu ibadat diýilýän, yani şeriatda. İlin ýanyna ibadat diýilýän bolsa, dinne ibadat diýilýän. Mysal üçin namaz näme zatlardan ibarat? Allahu ekber diýip namaza girmeli, görem namazyň rukunu, namaz näme Allahu ekber diýip girilýär. Soň tamamyny soňuna assalamu alaykum we rahmet. Esselamu aleyküm ve rahmetullah diýilýär. Şu Allahu ekber'in salamyň arasynda da iki secde wa, ruku wa, doğru dämi? Elhamdülillah, durmaly yer wa. Şu zatlardan namaz emele gelýär. Şu ada agdalan zatlaryň biri yerine yetirilmese, bilinçleýin bolsun, ilmsizlik bilen bolsun, ýalňyşyp bolsun, şuňa şeriatda namaz diýilýär. Bir bilinçleýin Allahu ekber diýmedi namaza girenler. Ýöne hemme zatyn etdi. Buna namaz diýilýär, dinne namaz diýilýär. Sen rukun taşlady. Abiri näme? Allahu ekber diýjek bolup näme? Näme diýdi? Ar-Rahmanu ekber diýip girdi. Şunuňmy? Namazy kabul däl. Şunuňmy? Rukun taşlady. Ya da bir näme etdi? Allahu ekber diýmelin bilen akan. Ýa-da namaza girende namaz elhamdan başla bermeliler etdi. Şu bilmeýänem bolsa namazy kabul däl. Şunuňmy? Bunda Hanefiler Allahu a'lam zat. Batıllar Hanefiler şu mezhebi batıl. Ahnaflar diýär istenlik bir ad, ha? Allah istenlik bir adyna taqdim bolsa, näme taqdim manysini berse bolýar diýerler. Şunu.
Allahul Ecelli, Allahul A'zam diye. Düşündünmü? Allahu el Celilli namaz bolýar. O batıl vurun. Kur'an hadisen hiç delili yok. Düşündünmü? Rukun näme? Bir ibadatın näme? Düzümü. Düşündünmü? İbadat diýilýän zat rukunlardan näme emele gelýär. Şu rukun diýilýän zatlar näme? Ýadyňdan çykar. Biliňeşleýin et. Ilmsizlik bilen et. Kavul däl. Düşündünmü? Yani rukunu biliňeşleýin taşla. Ýadyňdan çykaryp taşla. Ilmsizlik bilen taşla. Ýalňyşyp taşla. Şu rukun taşlandy dämi? Namaz kavullar. Ha? Diňe ikrah tamam aciz. Şunu. Diňe ikrah wal aciz. Bir zorluk, näme zorluk aslında näme dilse bolmaýdy. Rukun zadın içinde tapılmalı. O gelýär. Şunu. Eýem şoň düzüm boljak bolsa şoň içinde tapylmaly. Şunu. Şert bilen tapawut eder yani. Şert. Awa. Rukun näme? Rukun şo näme ibadatın düzümü. Ibadat rukunlardan emele gelýär. Şunu. Emma şert näme? Şu ibadat näme emele gelenden soň kabul bolmaklygy üçin daşyndan talap edilýän dady. Şunumy? Enne rukunlardan näme? Bir ibadat emele geldi. Enne rukunlar tapılan ibadat hem ýöne ýerine ýetirenin bilen kabul bolanok. Şu rukunlar bilen emele rukunlar esasında emele gelen ibadatyň kabul bolmaklygy üçin ýene daşyndan hem tapylmaly zatlar bar. Şunumy? Olam näme? Şert diýilýär. Ona tapawdy nämekin rukun ibadatyň içinde bolmaly zatlar, şert ibadatyň daşyndan edilmeli zatlar. Misal, secde namazyň içinde edilmeli zat. Şunumy? Kimde kim namaz okabam secde etmese namazyny, namaz däl. Kawullal diýmez, namaz däl. Inne bir adam dol namazyň hemme zadyny ýerine ýetirýär. Ruku secde bar zat. Ýöne şu namazy kabul boljak bolsa şoň daşyndan edilmeli zatlar bar. Olam täret alınmaly. Kıbla bakmaly. Owratlaň näme ýapyp bolmaly. Öňünden ýetişen gyýyp eşek şu zatlar geçmeliler. Şunuňmy? Gara wujuk şu zatlar geçmeliler. Şunuňmy? Inne bir adam näme rukunlaryny ýerine ýetirip daşyndan edilmeli zatlar etmese näme şonuň ibadaty kabul däl. Şunuňmy? Şonuň ibadaty kabul däl. Rukun bilen näme şertyň tapawyny bilipmi? Rukun ibadatyň içinde bolmaly, şert şol ibadatyň daşyndan tapylmaly zat. Ýöne bir tapawdy näme? Rukunlaň hemmesi bir derejeli. Rukunlaň bary bir derejeli. Emma şertlaň bary bir derejeli däl. Rukunlaň hemmesi diňe rukunny bir zat bar. Şunu hökman bolmaly. Olaň içinde derece ýok rukunyň içinde. Bir rukun bolmadymy namazyň batyl. Bir rukunu tapylmadymy la ilaha illallah da imanyň batyl bolýar. Emma şert bir derejeli däl. Şert 3 derejeli bolýar. Şunu. Şertiň birinji derejesinde şertu sihha diýilýär. Birinji dereceli şerte şertu sihha diýilýär. Yani senin etýän ibadatlaryň näme kabul bolmaklygy üçin gerek şert. Buňa şertu sihha diýilýär. İkinji derejesinde şert wajib diýilýär. Şert kemal vel wajib diýilýär. Şert kemal el wajib diýilýär. Üçüncü derecesinde şart kemal şart mustahab diýilýär. Şart mustahab diýen de şart kemal mustahab diýen tapawdy. Rukun bir derecelik görýän. Rukun oň näme wajibi mustahaby ýok rukun. Rukun bolýar. Rukun diýilýänler haýsam bolsa bir tapylmadymy? Şu rukun tapılmadık ibadat diýilen. Dil üstüne edilýän rukun bolsun, beden üstüne edilýän rukun bolsun.
yürekde edilýän rukun bolsun, şo tapylmadym bolsun. Emma şert hemmeti bir derejeliler. Şu şertler haysi tapılmasa imanın ya ibadetin kavluna şu birinci derecesi tapılmasa. Emma ikinci derecedeki, üçüncü derecedeki şartlar tapılmasa da sana musulman değil. Yani ikinci derecedeki ikinci dereceli şart vacip, üçüncü derecedeki şart mustahab bulur edilmese sana kafir diyem da. Sen şu İslam'dan çıkan sen musulman. Emma birinci derecedeki şart tapılmasa seret yaz tapılmadık yerine. İmanın şartı tapılmadık olsa sana musulman nelliyaz. İbadetin şartı tapılmadık olsa şu ibadetin dine kavul nelliyaz. Şunun bir adam namazda kotu teresi, namazın kavul nelliyaz. Şunun mu? Birinci dereceli şart tapılmadı. Son yeni tapavdı. Yine şu birinci dereceli şart var, şartı sıhha. Şun derecesine rukun bilen bir zat. Şunun mu? İkisinin derecesi bir. İkisinin ağramı var. Şart-ı sıhhanın rukun ikisi var da. Yani rukun ibadetin içinde tapılmalı. Emma şart sıhhanama ibadetin dışında edilmeli zaten. Düşündün mü? Şimdi bunu demeklikle ne mesleği? Rukun bilen yani şart-ı sıhha ikisinin derecesi var deydi ya. Kâvr ulamalar amal rukunniye. Doğru değil mi? Kâvr ulamalar amal şert diye. Düşündün mü? Biz bir vada şert diyen için inkar etmeyiz. Soruyoruz. Kâvr ulamalar imanna amal bolmaklığı neyme rukunniye. Düşündün mü? İman ıtikat bolmalı. Yani imanna neyme yani kalpte edilmeli zadi bolmalı, dille edilmeli zadi bolmalı ve neyme beden ağlarlarına. Şu amala neyme diyez biz rukunniye. Emma birden bir alim ya bir talip näme şu amal şert diýse näme bir wada inkar etmeýärdinim şert diýip näme diýjek bolýar. Yani şu amal bolmasa şu iman kavul dällejek bolýarmy ya danim şu amal bolmasa da şu iman kavul diýjek bolýar. Şonu açıklaýar. Ya bu şert şunmy? Şunsuzam şu adama imanı diýip bilýärse onu batyl sen görüňdir. Bu şert däl bu rukun diýär. Şunu Emma yok şart büyümü, şart-ı sıhha bu bolmasa iman bolana bir adam dille näçe la ilahe illallah diýersin amal etmekde mi? Yani bunun imanının kabul bolmaklygy üçin talep edilen şartyny ýerine ýetirmekdi. Yani bu şart diýse de niyeti rukun bu. Şunmy? Şoň şu buňa dille buňa hilafun lafzy diýilýär. Şunmy? Hilafun lafzy. Bular rukun sözüni ulany, bular rukun näme şart sözüni ulany. İkisiniň hem kasteden zady şu. Men buňa çaýnak diýen, bular buňa kitir diýen. Şunun ikisen barda. Şunun çaýnak diýsin, kitir diýsin. Sen hem hukman şuňa çaýnak diýmeli ýa-da bu da maňa hukman sen şuňa kitir diýmeli we turmak şartda. Esas şulam çaýnak diýenne şu çaýçylygyny da gözüňe tutýar, bulam kitir diýenne çaýçylygyny da gözüňe tutýar. Ama kitir diýip näme bir taba gözüňe tutýan bolan ýok, ama tabak diýilýär diýär. Şunu düzeltýär. Emma biri näme amala şart diýenne soraýar. Näme diýjek bolýan şart diýip. Yani şo bolmasa musulman bolanok diýjek bolýan. Wa şart. Amal bolmasa musulman bolma bu adam. Bir adamyň iman bolmaklygy üçin hukman amal etmeli. Amal şart diýse, eýen bäldine hilafun lafzy diňe söz taýdan näme hilaf bolýar. Dil taýdan bolýar bäde hilafy. Bir hakykati näme ikisiniň bir zat düşündüňmi? Emma murji'eler kiýalak şart diýbem kemal golan tutýan bolsa, onda biz näme diýäs? Ýok diýäs. Näme rukun diýäs. Hukman amal bolmaly diýäs. Şunundaňmy? La müşahata fil istilah. Yani näme sen yani men ulanan sözümi ulanmanyň üçin dawa edip oturmaz. Esasy şu sen diýen sözüňden niyet etýän zadyň şu men diýen zadym, şunuňmy men hem diýen zadymda niyet etýän zadym sen diýen zadyň. Akan ikimiziň hem niyet etýän zadymyz bir ýöne sen şert sözüň ulanyň men hem rukun sözüň ulanyň şunu. Ýöne ona da belki diýsem diýer mysal üçin käwr adamlar şu şert diýilse şu sen isleýän zadyň düşünenok bolar şunu. Olar şert diýilse yani amal etmeseň hem bolýar diýip düşünýärler. Şoň üçin rukun diýär. Şunuňmy? Bizden şert näme ibadetin daşynda tapylmaly, rukun ibadetin içinde tapylmaly. Yani sen şoň üçin rukun diýär. Şunu şoň biz rukun diýdik amala. Amala rukun diýemsem şu amalan üçe bölünýär. Şunuňmy? Yani birincisi käbir amallar hukman senin näme imanyň
kabul bolmaklygy üçin gerek amallar, ikinciden wajib şeklinde, üçünciden sünnet şeklinde. Rukun ibadetin içinde tapılmamak gibi. Şertin daşında, şerti sahha olsa daşında rukunu var ya. Daşınnak rukunu var ya. Daşınnak rukununa şert değil ya. İçinnak rukunu da rukun değil. İkiden var da. Düşündün son. Inni şu şert bilen rukun yani birinci dereceli şertlen rukun ikisi bir zat deydi ya. İkisi bir zatdan olsa näme? Käbir wagtdan nemesi var. Käbir ibadetlarda näme? Şu şertin derecesi rukundan çalacak açya. Pete düşüyor. Käbir ibadetlarda şu şert bilen yani şertin birinci derecesi bilen rukun deň diýsem käbir ibadetda näme şu şert rukundan çalıp pete düşüyor. Olam namaz ya mesela namazın şertleri. Mesela tawhidin şertleri bilen rukunları ayni bir zat. Düşündüňmi? Tawhidin şertleri bilen rukunları la ilahe illallah şertleri bilen rukunları ikisem deň dereceli zat. Hiç halatda gaçanak. Düşündüňmi? Emma yankı şert bilen rukun ikisi bir derece diýsek, hemme ibadetin rukunları bilen yankı şerti bir derecelik düşünmeler. Käbir ibadetda näme şu şert bilen rukun näme deň diýsegem şert bir açyk rukundan pede düşýär. Olam misal üçin namazyň käbir şertleri ýalňyşlyk bilen gaçy bilýär. Düşündüňmi? Bir namaz okanda üstü başyň täretli bolmaklygy şertmi şert däl? Şert. Emma biri şun täretiniň badygyny täret köýneginiň täretiniň ýokdugyny näme ýatdan çykaryp namaz okady. Namaz okap bolan soňam ýadyna düşdi. Gaçýam gaçana. Eýem bu şert bu boýundan gaçdy. Düşündüňmi? Şu şert taýyp o da şert sahha mı şert kemer? Şert sahha. Sen namazyň dürst bolmaklygy üçin eginmasyň täretli bolmaklygy şertmi şertden? Şert. Balaňa fidik dedi. Degenden bilin namaz okudyň. Namazyň kabul mü? Kabul lan. Emma meydan etdiň balaňa fidik dedi. Dogry dämi? Ýuwayyn çalşaýyn diýip durkaňam ýadyndan çykaryp namaz okudyň şo balak bilen. Namazdan soňam ýadyňa düşdi. Şu şert gaçýar seni. Allah taala bagyşlaýar. Düşündiňmi? Düşündiňmi? Emma rukun gaçana. Misal üçin näme secde etmelerini bilýärdiň, ýöne ýalňyşyp näme etdiň ýadyndan çykyp secde etmedin. Namaz okap bolan soň näme secde etmedikligiň ýadyňa düşdi. Näme bolýar? Ýok, man sen şu secdeň ýerine getirip secde saw etmeseň namazyň kabulda. Emma ýanky täretde namazda soň täzeden ýene täretli köýnek bilen namaz okamak şertde. Düşündiňmi? Täretin öýde eýem şert bilen rukun bilen demler. Täret näme şoňçyp näme käbir ibadetde şert näme tawhidde la ilahe illallahda şert bilen rukun ikisi bir zat. Düşündiňmi? Derecesi bir-birinden gaçanak. Emma namazda näme şert bilen rukun bir diýsegem, kä halatda näme şertin derecesi näme rukundan gaçýar. Ýa-da derecesi gaçýar diýmesegem şertde kä halatlarda bagyşlanylýar. Düşündiňmi? Olam ýadyndan çykardyň. İkinci halatda ýadyndan çykarmadan ýalňyşdyň. Kıbla diýip okan tarabyň kıbla däl bolup çykdy. Soramany da adam tapmadyň, etmediň, ýöne şu taý kıbladyr diýip okadyň. Kıbla diýip okap bolandan soňam bir gelip aýtdy, kıbla bu tarapda diýdi. Namazyň täzeden okamallar, okamallar geçýär. Şunu. Inni. Şunsam şert täretli okapsaňlar. Yo, o düýbünden bolan. Ýadyňa düşdi, gon okamal sen okman. Ya mesela şu namaz okap bolamızdan soň näme billik namaz bu torandan soň imamymyzyň täräti ýok okya. Şunu. Sen namazyň kabul imamyň kabulla. Şunu. Sen namazyň kabul imamyň kabulla. Emma imamyň tärätsizligini bilip durkan uýsaň namazyň kabulla. Emma imamyň tärätli diýip uýdun ha. Namaz okap bolondan soň billiň imamyň täret ýok eken. Okap bolondan soň sen kabul imamyň kabulla. Şunu. Inni. Ýene bir bellak geçmeli adamyň näme? Şertler bir-birine baglanşykly. Şunu. Yani bir ibadetin 5 sanak şerti bar diýilse, şuň diňe biriniň tapylanlygy bilen näme bolýar diýip düşünmeliler. 5 şert bolsa, şuň 5'i hem tapylmaly. Biriniň tapylanlygy
beylekilen yerini tutana. Şimdi bir adam musulman boljak bolsa, la ilahe illallah diýmeli. Dogry dämi? O şun ilmini bilmeli, manysynda düşünmeli, söýmeli, şertleri. Bir adam diňe dille la ilahe illallah diýeni bilen musulman bolanok, ikinci şertine goşýança, şu sözüň manysynda düşünýänçe. Üçüncü şertine goşýança, şu sözüň manysyny kabul etýänçe, o boyun bolýança. Düşündiňmi? Yani bir ibadatyň näme 5 tane şerti bar bolsun, ya 10 tane şerti bar bolsun, ya 3 tane şerti bar bolsun. Şu şertler bir-birine baglanşyk kıl. Bir şert tapyl, beýlek tapylmasa, şu bar şertem ýok hasaplanýar. Düşündiňmi? Bir şert tapyl, beýlekler tapylmasa, şu bar şertem ýok hasaplanýar. Düşündik dämi? Soňam iň soňky şert barda buna maliyat ondan utorýar. Şertler bilen bir ibadatyň näme? Rukuny bolmalydyk, şertleri bolmalydyk. Soňam şu ibadaty bozýan zatlar etmelilik dogry dämi? Bir adamda näme? Ibadatyň rukunlar tapylandan soň, şertler tapylandan soň şunno näme? Nawaqid bolup bilenak. Yani şert bilen nawaqid näme? Jemlenip bilenak bir adamda. Yani bir adamda iman bilen kufur, yani ulu kufur bilen iman, tawhid bilen ulu şirk birleşip bilmeşýärler. Näme şertler bilen naqidler birleşip bilenak. Şununmy? Şert bilen naqid birleşip bilenak. Bir wada, näme bir wagtyň içinde şol adam näme imanlam we bir wagtyň içinde şol adam näme imansyzam bolup bilenak. Ya imanly bolmaly, ya imansyz bolmaly. Bir wagtyň içinde şol adam täretlem we bir wagtyň içinde täretsiz bolup bilenak. Bir adam täret üçin gerek şertlerini aldymy, eýem şol adam täretden bozulýan zatyny saklanan bolmaly. Eýem şun täreti bozýan zatlaryny birini gördükmi, eýem şunu täreti kabul etýän şertler ýok diýär. Şunumy? Yani iman bilen kufur, tawhid bilen şirk birleşip bilmeýärler. Näme? Şert bilen naqidlaram birleşip bilener. Bir ibadatyn kabul bolmakly üçin talap edilen şertler bilen şu ibadaty näme bozýan amallar birleşip bilener. O diýdigmidem. Bir adamyny gördük, gabra çokunýanlygyny, eýem şol adamda iman ýok diýär. Eýem tawhidin şertini tapan adam hükman tawhidi bozýan amallardan saf bolanmaly. Şertin talap etýän zat şu. Gördük, baktık, sen özüňe musulman diýiben, gabra secde etdiňmi ýa-da ölüýün çağırdyňmy, eýem senden şert göterildi diýär. Şunumy? Seninle iman galmat diýär. Edil şoň galagam. Bir adam musulman diýem, ýasama kanunyna ýaşaýarmy, ol adama ýa musulman diýmeýär. Şunumy? Bu imanyny bozýan zatlar etýär. Şoň üçin imanyny bozýan zatlar bilen senne iman tapılmaklığı sebep bolýan zatlar birleşip bilenak. Senne iman, sana imanın gelmekliğine gerek bolýan amallar bar bolan ýerine eýem imany bozýan zatlar gitmeli sende. Düşündiňmi? Eýem bir musulmanyny imany bozýan zatlar gördükmi, eýem şol adamdan näme? Şert göterildi diýär. Şol adamdan eýem iman göterildi diýär. Düşündiňmi? Yani şertler bilen iman näme bozul, şert bilen näme nawaqidler jemlenip bilenak. Aýny tawhid bilen näme ulu şirkin birleşip bilmeýärler. Şunuňmy? Yani bir adamda ulu kufur, ulu şirk gördükmi, gönü näme diýär? Şunda iman ýok diýär. Gönü şol adamda iman ýok diýär. Ene dowam edýär. Näme diýär? Fe şehadet tawhid min şurutiha meselem. Bir adam kelime-i şehadet getirjek bolsa diýär. Kelimesini çowurjak bolsa diýär. Misal üçin şoň şertler diýär, en-nutq wal iqrar. Bir adam näme dille diýmeli diýär şonu. We ýürekde iqrar etmeli, şunuňmy? Ýürekde kabul etmeli. Dille diýen zadyna. La tatahaqqaq we la tasih la ilaha illallah illa bihi. Görýärmi? We bir adamda näme iman amala aşmaya te şonno ýanky agdalan şertler tapylmasa. Şunuňmy? Ene ýanky usul fıklar açyklada şertin nämeden. Şoňa görä misal berjek bolýarlar. Ýani diýdik şert, ýani bir zadyň kabul bolmaklygy näme? Bir zadyň kabul bolmaklygy üçin gerek amal näme? Şert.
Indi näme diýen senne iman tapylmaklygy üçin näme bolmaly? Nutq bolmaly, iqrar bolmaly. Sen dille la ilaha illallah diýen bolmaly, iqrar beren bolmaly. Wa la yelzamu min wujudihi munfarida. Inne bir adamda näme? La ilaha illallah la ilaha illallah şertlerinden bir şerti tapılıp beýlekilerim tapılmasa, we rukunlaram tapılmasa, o dille la ilaha illallah diýenem bolsa onna näme iman bar diýip bilmeýäs. Wa la yelzamu min wujudihi munfaridan duna baqiyati ash-shuruti wal arkan wa wujud wa tahqiq la ilaha illallah. Inne bir adamda näme iman bar diýjek bolsak, musulman bolmaly diýjek bolsak, birinji şertler näme şu sözü dille diýme. La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah dille diýme, iqrar etmeli. Ve bundan başga da tapılmaly şertler bar, dogry dämi? Inne bu adamda diňe şu şerti tapılıp, beýleki şertlerim tapılmasa, rukunlaram tapılmasa, onna näme iman bar diýip bilmeýäs. Onna la ilaha illallah näme oturdu diýip bilmeýäs. Walakin adamu wujudu hada aş-şert ve giyabuhu yestelzimu giyaba ve intifaa la ilaha illallah kulliyan. Ve haýsy bir kes özüne musulman diýen bolsa, ya da haýsy bir adama musulman diýilen bolsa, şonno da şu la ilaha illallah degişli şertlerim biri yok bolsa da şol adamda eýem iman yok diýär. Şunuňmy? Ne bir adam özüne musulman diýär, la ilaha illallah da diýmedik. Ya da bir adama musulman diýýärler, la ilaha illallah da diýmedik. Namazam okana, kufru bit tağudam yok. Şunuňmy? Yani kafirleram ýigrenene, musulmanlaram söýene. Eýem bu adamda näme iman yok diýär. Ve hakaza baqiyatu şurutu la ilaha illallah. Yani birinji beren misal näme la ilaha illallah şertlerini dille diýmeklik. Ve edil şoňgalyk beýleki şertlerim diýip şunuňmy? Yani hukmani suratda ibadaha islenmek bir ibadatyň kabul bolmak üçin şertler agdasy şo şertlerin hemmesi bilelikde tapylan bolmaly. Bir şert tapylanlygy sebäpli beýleki şertlerim näme ba diýen manini berenak. Ve bir adamda bir şert tapılmasa da beýleki şertlerim yok diýilýär. Şuň ara tapalany düşünýärmi? Sen şu la ilaha illallah kabul edilecek bolsa 7 şerti bolmaly, dogry dämi? Ýöne bir adamda şuň bir şert tapyldy diýbem, beýleki şertlerim ba diýip bilemir. Emma bir şerti bolmasa beýlekleri yok diýip bilýär. Tersine. Şunuňmy? Bir adam musulman boljak bolsa näme etmeli? Şu la ilaha illallah diýmeli. We şu diýen sözüne de 7 sanyk zat tapylmaly. Şu 7'in birden bir tapıllı diýel şonu. Ýöne beýlekleri näme? Yok. Şu biri tapılanlygy sebäpli şuňa musulman diýip bilemir. Hukman 7'sem şonuna jemlenmeli. Emma şu 7'in biri bolmadyk çagtynda beýlekler ba bolsa da yok diýär. Şunuňmy? 7'in biri yok bolsa da beýleksi ba bolsa da yok diýär. Emma 7'in biri bolanlygy sebäpli şu ba bolsa onu beýleksem badyrlay diýip bilmeýişimi diýalar. Şunuňmy? Edil birini şu 7'in biri bolmasa da beýleksine de näme yok diýip bilýär. Göni. Şunuňmy? Şunladyňmy? Bir adamda näme la ilaha illallah kabul edilecek o da 7 sany şert tapylmaly. Şu şertin biri bar bolanlygy sebäpli beýleksem badyrlay diýip bilemir. Emma şu 7'in biri bolmasa şol adamda beýlekler ba bolsa da yok diýip bilýär. Igtibar alınmaýa, kabul edilmeýä. فوهكذا بقية شروط لا إله إلا الله التي سنأتي على ذكرها بالتفصيل إن شاء الله. فوجودها شرط لصحة التوحيد وشرط لوجوده إذا انتفى واحد منها انتفت معه لا إله إلا الله مباشرة وانتفى الانتفاع بها. ولكن وجود هذا الشرط منفردا لا يستلزم ولا يفيد تحقق وجود لا إله إلا الله. Näme diýär? We edil beýlek şertlerim şoňalykda geljekki sapaklarda giňişleýin aýdar. Şoň şunu her bir adam musulman boljak bolsa şonu hukmani suratda bar şertler tapylmaly. Oşo tapylmaly diýilen şertlerin biri şonu tapylmada da beýlek şertleri ba bolsa da oňa näme la ilaha illallah ýok diýär. Onna iman ýok diýär we dille la ilaha illallah diýse de näme oňa la ilaha illallah'nyň peýdasy ýetmeýär diýär. Oşo sanada bir adamda bir şert tapılanlygy sebäpli beýlek şertlerim ba diýip bilmeýär. Şunuňmy? Ve inşallah taala geljek sapaklarda da näme şu la ilaha illallah'nyň birinji şertini olam näme
النطق والإقرار. Dillene la ilahe illallah deyip ikrar etmeklik. Her bir adam İslam'a girecek bolsa hukmani suratda dillene diýmeli? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýmeli. Şertlerine inşallah gelecek tapaktalar. Ha? Nutuk dilinden ol ikrar kalp bilen. Hı? Yo, bu derdi dil bilen. İkrar ne dilinden ikrar oluyor? Şu ikrar etmeli, şu haber manasında diýmeli. Şu nemeler diýär da münafıklar inneke la Resulullah diýerler, sen Resulullah diýerler. Dille haber manida. Emma ikrar et diýerler şu hakiki peygamber. Yok. İkrar eden atlar. Yevreylerim biz bilýärsen hak peygamberdiň diýerler. O haber babatyndan diýerler şunu. Wa bizde haber var sen peygamberliğin dogrudygyna ýöne biz ikrar edemiz şunu. Kabul edemiz diýer. Şoň üçin näme şu şeyhin şu aýratynlyklaryndan şu. Köp ulamana nutuk diýär. Bu näme şoň üns beren. Iqrara maýdan. Diňe bir adam dille Muhammed peygamber hak diýenligi bilen musulman bolan şu hak diýen peygamberniň näme eýerilmeligine de näme etmeli, iqrar etmeli, kabul etmeli. Şoň üçin Amerikada, Ýewropada köp doktorlar näme etýär? Käbir professorlar käbir barlyk işleriniň esasynda şu peýgamberiň dogrudygyny bilýärler, hakdygyny bilýärler. Muhammed peygamber hak peygamber ekeni o diýerler. Musulmanlara mana plana musulman boldy diýerler. Goni. Yo, ol diňe näme özüne şoň hakdygyna ýeten habar aýtýar diňe. Şunu. Emma enne sen şoň hakdygyny bilenmedin, şoňa eýerýärmi? Şoň sünnetini tutýarmy? Şoň getiren dinine kabul etýärmi? Şoň çağıran Allahyň ibadet etýärmi? Ýok, diýär. Ýöne men şoň aýdan zatlar näme barlygy işedip gördüm. Mana hakykatdan men ýanymda şoň dogrusul peýgamberdi ýa çykdy diýär. Şunu. Diňe dilinne Muhammed hawa hak peýgamber diýär, emma ikrar edenek şunu. Şo onu eýerilmeli, şo onu diýen tutulmaly. Onu edenek. Şoň üçin näme diňe bir dille la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýen ýetene şo diýenden soň ikrar etmeli. Sen şu dille diýen Allah Taala ibadet edilmeligine we şu peýgamberiň eýerilmeligine dille kabul etýän, o kabul etýän diýmen. Şunu. Men şu Allah ibadet etjek bolandygym üçin, şu peýgamberi eýerjek bolandygym üçin men diýendim men. Şunu. Emma prosto sana kim peýgamber? Muhammed kim peýgamber diýär. Kafirden sorar. O peýgamber şekim ýok diýär. Ýöne ana buna gal. Şunu. Eýerena. O peýgamber ne Muhammed peýgamber diýeni onu İslam'a salara. Şunu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala a'la ve a'lam. لكن يلزم من عدم القيام ولكن عدم وجود هذه الشرط وغيابه يستلزم غياب وانتفاء الله. لا إله إلا الله عم دولي عير المطلب الالتزام ديالك شو شرط من بيجريتن. Ýa açyk tercüme. Bir şert tapılanna bolana beýlek şertden tapyly diýip bilýär bu. Emma bir şert ýok bolsa beýlekler badi bilenler, beýleklerden ýok atapyny. Ne yaptı? Badi bilen nokta biz bu musabir hi bolan. Maýyş. Bir ýerine şu tapyly ýöne şu İslam'a girip giren ok bolýar sonda biz bilmeler ol näme diýenler o meselede de. Näme açyklar. Ama wagtyn düşünüp näme